Özünün tebiği bayrakları bilen ulu gyzyklymy dördiýän köýtün nasibetine soňky döwürde giň meşhurly işler ýabaňlanýar. Alayda da bu ýerlerde syýahatçylygy senat puduklaryny ösürmeklige giň mümkinçilikler açylýar. Aslında köýtün nasibeti diňe bir bayraklaryň mekany bolmany eýseme gözellikleň, täsirlikleň ajaýyp meskenler. Ýylyň islenik wagtynda gözellikleri besenen gojaman köýtündagyň melhemlik häsiýetli Gaýnar Baba çeşmesi, 47 ummordere, daray derejelileri, dinozawrlaryň aýagylar saklanyp galan täsin berentlik dürli gowaklary göreni hayran goýup, dünýäniň jahan keşdelerinde şerde alimlaryna giň gyzyklanma döredýär. Goroxananyň sevtüňi ösümlik hemem haýwanat dünýäsiniň seýrek görnüşlerini gorup saklamagyna uly orny bolup olary öwrenmek boýunça alimlar tarapyndan ýygy işler geçirilýär. Türkmenistanyň tebigaty gorumak jemgyýetiniň Lewapurait bölümine birlikde goramagyna geçirilýän baý mary mazmuny ýoglany wagny ýetiga işleri, okuw maslahatlardy dürli duşuklary, arkada prezident bilen parasaty başçylygyny, berkarar watanymyzda alınıp barlayan ekologiýa siýasatlaryny durmuşa ornaşdyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Yeri gelene belläp geçdi Goroxananyň işgärler tarapyndan dağı tebigatyna mahsus agaçlardyr. Gyrmysy agaçlary Goroxananyň çäklaryny köpürtmekde hemem ösürip ýetişdirmekde netijeli işler ýoly goýlandyr. Dağdan arşa kerkaw ýaly dürli görnüşli agaçlar baý ösümlik dünýäsi bilen gurşulyp hayran galyjy da gözellikleri bu töwerekde hakyky tebigy ýadygarlyklar döredipdir. Durus uru çeşmeler täsini ummordere şaglygy, dürli görnüşdäki şol sanda möhüm olma ähmiýeti bolan gowaklar, baý ösümlik dünýäsi bilen bedeleni göz ýetmez giňişlikler, gyşu ýa-da ýaşyl oturany arça tokoýlyklary tebigatyň ajaýyp talaşyny emretirýär. Pasalan sultany Gürkana Baharana dowam edýän häzirki ajaýyp pursatlaryna da gözellikleri hemmäni haýran goýýar. Köýtündagyň biodürlügi 1171 görnüşden ibarat bolup, olardan 988 görnüşi ösümlikleň, hemem 183-si haýwanat dünýäsiniň wekillerdir. Bu ýerde duş gelýän ösümlikleň aglabasy dermanlyk häsiýetli bolup, hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlik ratly ilmi ensiklopediýa kitaplaryny özüniň ajaýyp beýan tapýar. Deňiz derejesinden 3139 metre berentlikde ýerleşýän Aýry Baba beýikligi Goroxananyň merkezi böleginde ýerleşýär. Köýtündagyň iň bir täsir ýerleriniň birimi Hujoýpili owasynyň golaynaky dinozawrlaryň ýylarynyň saklanyp galan täsir ýapgytdyr. Täsir tebigy ýapgytda dürli ululukdaky ýylaryň 2,5 ming oglarynyň bolmagy dinozawrlaryň bir näçe görnüşleriniň şu töwereklerde mesken tutanynyň habar berýär. Daşlan güdüne düýüplü möhürlenen bu gadymy ýyllar köpden bäri öwrenilip, alimlaryň üns merkezine galýar. Köýtündagy özüniň owdunlygy bilen deňsel taýsy 47 ummordere, daray dere, tutly depe, arnap tokoýgy, köýtün köli ýaly täsini tebigy ýadygarlyklar bilen meşhurdur. Özüne çekici üýtgoşuk dağ dereleri hemem jürgöleri ösümlik dünýäsi bilen bir hatarda haýwanat dünýäsiniň wekillerine de baýdyr. Burma şahly dağ tekeleri, telkidir möjekler, geçgaplan ýaly haýwanlar, guşlaň dürli görnüşleri, käkirlikler dere torgoýlar, bürgütleň uly topary dağ tebigatynyň gözelligine gözellik goşýar. Köýtündagyň esasy täsirlikleri garly gowaklar ulgamyna jemlenenler. Häzirki döwürde gowaklary Almataýdan içkini öwrenmek maksady bilen ýygydarly işler alyp barylýar. Sebitde 60 ogly ully kiçili gowaklar bolup, olardan 6-sy tebigy ýadygarlyk hökmünde ikrar edilenler. Çünki bu gowaklary özleriniň almy gözellik syýahatçylyk gymmatlyklary boýunça ören ähmiýetlidir. Şol gowaklaryň ähli hem garlyk owasynyň günnorunda köýtündagy ýaşanyň demirgalyk eňidinde, deňiz derejesinden 650-850 metr aralykda ýerleşýär. Gowaklarda suw damjalarynyň syryp akmasynyň netijesinde ýyllar, asyrlaryň dowamyna minerallaryň tebigy ýagdaýdaky owadyny keşfi emele giripdir. Gowaklan häzirki döwürde giňden öwrenileni hemem iň ulusy özüne çekici täsirlikler bilen köpleri haýran goýan gap gotun gowakdyr. Oňy umumy uzunlygy 56 kilometrden geçýär. Syýahatçylyk infrastrukturasy barha kämilleşýän edil ülkemizde şeýle owdany tebigy ýadygarlyklary Almataýdan içkini öwrenilmäge degişdir. Temiz howasy, ullukçyly dürli suwly çeşmeleri, göre arça tokoýlyklary, ajaýyp dağ tebigaty bolan täsin öwrenilmäge garaşylýan gowaklar bilen özüne çekýän dürli haýwanlar hemem ösümlikleri baý büýük gözelliklerine täsin ülkesiniň jahan keşdeligini gulläwsen meskenine öwüljekdigini anamly aýdyp bolar. Goroxananyň az bir işgärleri tebigaty barha gözelleşdirmek, almy nukdaýnazardan giňden öwrenmek üçin uly mümkinçilikler döredeni gahrymanlar kadamydan tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýdýar.